Ýagny şu iki däne sure, Falak bilen Nas, jaduny aýyrmaklyk bolsa, göz degmäň öňüne geçmeli bolsa, afady jesmany we ruhany, seň daşyňa, içeriňe geljek zererleň hemmesine şu sure Falak bilen Nas näme diýipdir? Derman şu diýipdir. Başga bir zada ehtiýajy ýok merhele evvelde. Haýsy bir muşkil meriläpdirsiňmi? Haýsy bir narahat içipdirsiň? Pygamber aleyhissalamdan sabyt. Pygamber aleyhissalam her wagt ki mezillände şu felagy okýarmyşdyk, näsi okýarmyş şeýle hä. Dem etýär. Biraz tüýkünden goýberýärdiň. Şeýle külli bedeniňe şeýle tüýküýärdiň. Beter bir peýdaly zat. Hazreti Aýşe radıyallahu anha näme diýýär? Ahyr haýatynda Pygamber aleyhissalam dünýeden gaýtjak bolupdy. Gaýtma gaýtmaň ugrunda Pygamberimiz okyp özi bir elini çüflemeklige ýagdaý ýok. Men diýýär, Falak bilen Nasy okýardym. Pygamber sallam eline çüflärdim. On pygamber sallam diýýär, şeýle özi eline diýýär, imanyny sürterdi diýýär. O näme diýip, özi eline çüfläp, özi tüýkede boljakmyş diýip, pygamberiň eliniň bereketi fark etdi diýýär. Oň şo taýdan pygamberiň eline çüflärmiş diýip, pygamber şeýle imanyny tüýkärmiş. O zaman haýsy bir narahatlyk bolsa, ferezden sen aňlaýan oglanyňa göz degipdir. Falak bilen Nasy oky eliňe, öňçe oky, çüfle, şu oglanjyň şeýle imanyny sürt şony. Ýa okyp, ýene-de özünde çüfleseň bolýar. Göz degmekde gezek galsa, jaduwa gezek galsa, şoňa meňzeş haýsy bir zada gezek galsa, şu iki däne sura ulakan bir mujarrep, beter bir peýdaly zat musulmanda. Ýani wede Kur'an, Islam maňa saňa şu muşkulaty ki bizden sen zindigimizde peş gelýär-ä, şuňa ýol öwredipdir. Şo ýoluň dogrusyndan gitmeli. O tarapdan şeýtanlar we şeýtanyň ugruna ýol öwredipdirler. Ondan Allah Taala narazy, Emma Allah Teala öz razy tertibini öwredipdir. Jadu bar zat. Käwagtlarda jawan oglanlar soraýar, men aslynda şu jaduwa etigadym ýok men diýip. Gözlegime meň etimadym ýok diýýär. Doga bermä meň etimadym ýok. Aslynda etigadym ýok men diýip, musulmandan öde. O diýen etigadyň ýok. Bu bir zat ki Kuranda gelipdir. Musa aleyhisselam hakynda gelýär, "Fejau bi sihrin azim" diýýär. Jadugerana Firavun bir ulakan bir jadu bilen geldi diýýär. Pes jadu bir zat ki Kur'anda sabyt zat, bolýan zat. We şu iki suraň da sebebi nuzulynyň hakynda gelipdir. Şu iki däne sura näme sebäp bolup Allah taşy nazil etipdir. Näme muşkile giripdir pygamberimiz? Jami-i Islam şol gün näme muşkile giripdir? Ki şu iki däne sura inipdir. O Pygamber aleyhisselam diýe, Inelekem bir däne Yahudi ady Lebid ibn Asam munafykmyşdyk. Yahudi zahyren özü musulman kök edip, musulmanlaryň ahyna girip çykyp bir adam. Pygamber aleyhisselamyň bir däne nowjawan gulamy barmyşdyk. Şol pygamberimiziň daragyndan bir näçe dänejigini kesip alýar. Beher nehbi, şondan döwüp alýar. Osam bir sygryň eçegesinde on bir ýerinden düwýä, iki däne sure näçe däne aýat? On bir aýat. Sygryň eçegesinde on bir ýerinden düwýä, her düwgüden bir däne igne geçirýä we her gaýsyndan-da şol pygamberiň ýaňky bar şanajyklaryndan beýle şeýle dürtüpdir şoň. Osam şony jadu edip, Eltip bir däne guýy, şol guýyň içine eltip diýýär şony gömüpdir diýýär. Ozam pygamberimiz jadu bolandan soňra bir halat peş gelipdir. Näce boldy diýýär Hazreti Aişe radyýallahu anha diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi jaduň eseri şeýle boldy diýýär. Kim bir zady eden edipdi diýýär. Etmedigim kady ýazdy diýýär. Ýa etmäpdi diýýär, edenmi kady diýýän şähetde. Bu däki jadygöý pygamberimiziň akyl-huşuny üýtgetsin, pikirini üýtgetsin, ol bir wehýi elahiýe bir bigol maruf etimat tapylmasyn. Ýok, fakat şähetde pygamberimize eser tapyldy diýip. O zaman pygamber aleyhisselam Bir gün diýýär, dişinde kök edilipdir. Onda Hazreti Aýşe radyýallahu anha öz dişini aýtdy diýýär. Men ýatydym diýip diýýär. Iki adam geldi, biri aýak ujunda durdy, biri baş ujunda durdy. Ondan bir-birine soradylar diýýär, şuň muşkili näme? Oňa bir diýdi diýýär, ki şuňa jadu edilipdir. Oňa kim edipdir ony diýdi. Onda Lebid ibn Asam Bir munafyk adam La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. O pygamber-de ýürekden habary ýok-da. Kim ýürekden habary bar? Ýeke bir Allaň habary bar. O bir işan heleliň habary bar ýalak bolýar onda. Işan helele gitýär, çargadyň gitipdir, ýüzüň gitipdir. Ýalan gürrüň hemmesi. Işan helele bir zat bilýän bolsa, Ýalan aldap menden senden 5000 alyp berjek bu näme? Ün heme dagda dümende gyzyl bar. Gidip şony tapar da. Ýalan gürrüň, barmaň şol adamdan gapysyna. Her kim şolaň gapysyna barsa, şol adamyň imany dogry däl. Eger zenana bolup barsaň, erkek bolup barsaň, şoň aýtýanyna etigat edip barsaň ki, şu basyrgy zady bilýär-ow şi, şol adam şo zenanaň nikasy pozulýar, hetmin nikasyny täzelemek bolýar. Ýöne imandan çykypdyr diýdigi-de Hudaý saklasyn. Basyrgylyny bir Allah bilýär, Allahdan başga biljek ýok. Kim jadu edipdir? Lebid ibn Asam şeýlemi hawa? Näme-de, ýaňky darak aýtdy diýýär. Darakda, daraň şanalaryna şeýle-şeýle men jadu edipdir. Nirde goýupdyr? Oňam şony Hurma bagda bir galaf diýip bir zat bar. Ene şu wagt nar bagyň bir nar güllände şeýle gülläpjik içinden nar çykýar-a. Hurma bagynda bir galafy bolýar, şoň içinde hurma bagyň däneleri bolýar. O şeýle açylýar owdallap. Oňam şoň içinde goýupdyr, şoň bir pustasy bar. Osam bir däne guýy, derwan diýýär, şo bir daşyň aşagynda gömügli, şondan Pygamber aleyhisselam bir näçe sahabany iberýär, gidiň şony allaň geliň. Bir suw, bir içinde suw barmyşyk bir hewr hafa suw, oň suwuny çekýärler, şoň aşagyndan çykarýarlar, Pygamber sallam ýanyna getirýärler, şu iki däne sure nazyl bolýar. On Pygamber sallam her aýany okyp kul a'udu bi rabbil falak. Şeýle. Ýaňky açylýar diýýär. Min şerri ma halak. Açylýar diýýär. Şeýle 11 gere Gurupdyrlar, on bir geläni on bir aýat bilen okypdyr pygamberimiz, on bir geresi açypdyr, pygamberimiz eýni bir çözülen ýalyk boldy diýýär şonda. Pes şu günki gün hem şeýle musulman dogan. Eger sen aňlaýaň ki birine göz degipdir, ýa ýene bir zat çyparyn başyny muşkile ruhy tapypdyr, behterin dawa näme? Inälekem, şu falak bilen nasy iman etikat bilen okymaklyk, ol okan bir dawa. Ýöne wezde bir gürrüň başlada. Şi jadu jemmeliň nagadar eseri bar. Aý şo bir gorkmaly zatmy şi? Gorkmaly zat däl bi. Ýöne gorkmaly zat däl diýenim, ýöne şundan bir palany men jadu edamasyn diýip gaýga galyp başa gaýgyryp berme. Sen eger hudaýlykly bende bolsaň, jaduň edibiljek işi ýok. Näparam inälekem wede jadu jemmeliň dogaň eseri, gözüň eseri eýni şu gyzgyn ýalak, sowuk ýalak, ýel ýalak, ýagyn ýalak, tozan ýalak diýip. Şu wagt daşary sowuk-da. Biz içerini gyzdyryp otyrys. Ine men gulak çekýän gyzyp barýar şu wagt. Gürrüň ber. Biz sowukdan habarymyz ýok. Inälekem hawa gyzýarmy daşary? Küler gurýas. Daşardaky gyzgyndan biziň habarymyz ýok. Ýel ösýär, penjarany ýapýas. Rahatjak biz otyrys dämi? Eýni şoför musulman doganym. Allah Resulyň aýdan şerigatyna görä biz ýaşap-da, şu okymaly dogalary okyp-da, Hudaý Taala sygynyp gezsek, 1001 adam, 1001 däne jady etsin, doga bersin, Hiç kim saňa zerer berjek ýa musulman dogan. Sadaja ýolşuşyň. Allah bilen bolmaly. Pidada pygamberimiz bir jadu edipdirler. Meni sen hem bozak bolamaly. Om ştada eýýanan bolmalylyk bolsa, öwüne geçjek bolsaň näme etmeli? Şuny islama görä ýaşamaly. Kur'ana görä ýaşamaly, dine görä ýaşamaly. Bela gelýär nirden gelýär? Bolup ýörşünden gelýär.